Tutýan toýlar gutly bolsun. Ertirden başlap Gülnur gelnimiz bilen bagtly durmuş size arzuw edýän. Uzak ýaş okuwlaryňyzda, işleriňizde üstünlik. Elmydama hemraňyz bolsun. Agzybirçilik bersin, durmuşyňyz gowy bolsun. Bagtly durmuşda ýaşamagy size arzuw edýän. Durmuşyň saramatly ýollaryny hiç haçan bile başyňyz üzülemesin. Bagtly ýaşaň. Mähriban agam Esenmyrat bagtly bolsun. Ertirden başlap gelejek boljak bilen bagtly bolsunlar. Aýagy düşsün. Mähribanlaryma hymmat öýesin. Sag-aman okuwlaryny gutaryp, sag-aman gelsinler. Sag boluň. Sag boluň doganjygym Esenmyrat jan. Gelnimiz bilen hemişe bagtly boluň. Agam agamjana gelnejemjana hemişe hyzmatyňyz bolsun. Şileýiň ody bilen girip kül bilen çykyň. Agzybir ýaşaň bagtly boluň. Sag boluň.